Rusiýanyň Tatarstan Respublikasynyň paýtagty Kazandaky sowda merkezinde bolan ýangyndan soň halat edişgullygynyň işgärleri adyndan 25 adam gözlediler. Resmiler 11-nji martda bolan ýangynda 5 adamyň helak bolandygyny we 55 tansynyň agyr ýaralanandygyny aýdýarlar. Rusiýadaky täjik resmisi helak bolan şol 5 adamyň täjik raýatydygyny habar berdi. Qırgızstanda öňmüzdäki güýzde geçirilmegi planlaşdyrylýan parlament saýlawlarynyň öňýände opposision aktivistler talap edici 3 resmi namany çykardylar. Aktivistler prezidentiň ofisiniň saýlawlara etjek täsiriniň çäklendirilmegine, ýurdun merkezi saýlaw komissiýasyna täze agdalary goşmaga we sesberjiler tarapyndan saýlaw prosesine has köp gödäwçilik edilmegine çağrış etdiler. Pakistanyň Peşawar şäherine barlyk gödäwçilik postuna edilen hüjümde adyndan bir adam öldü we başga 6 tansy yaralandy. Khyber Pukhtunkhwa welaýatynyň islamçy töweşçiler Pakistanyň polisiýasyna we armiýa güýçlerine ýyl-ýyldan hüjümleri amala aşyrýarlar. Siz Azatlyk radiosynyň şu günki täzelikleri bilen tanış boldyňyz.